Türkmenistan'da haritlaryň bahalarynyň teli mesle gymmatlanyny habar berilýär. Odol 50 teňelik otlu çöp häzir 7 manat. Türkmenistan'da ykdysady krizisiň barha ýetelmegi bilen azyk we ýanagat haritlarynyň şeýlede guruluşyk materiallarynyň hemde hojuluk haritlarynyň bahalary epetli ýokarlanyny. Azatlygyň habarçysynyň Daşowut welaýatynyň bazarlaryna bahalary ser salyp 18-nji iýulna urudan maglumatyny munyň şeýledigini görmek bolýar. Daşowut welaýatynyň ähli bazarlarda gymmatçylyk dowam edýär we dollaryň gara bazardaky bahasy ýene-de gymmatlap başlady diýip habarçy iýeren maglumatyny belleýär. Onuň sözlerine görä haritlaryň bahalarynyň ýokarlanmagy bilen bir hatarda olaryň gytçylygy hem duýulýar. 1 kilogram şeker 18-20 manada durýar. Döwlet dukanlaryna şeker umuman ýok diýip habarçy ýazýar. Etiň 1 kilogramynyň bahasy 30 manat, tüňsüz et 42 manat. Aleyna atly günabakar ýagynyň 5 litrlik gabynyň bahasy 160 manada durýar. Emma bu ýagy satyn alyp bilýän Daşowutly tas ýok diýen ýaly diýip Azatlygyň Daşowutyň bazarlaryna bahalary öwrenen habarçy belleýär. Onuň maglumatlaryna görä tuýynyň 1 kilogramynyň bahasy 13 manat, mäş noýwanyň 1 kilogramy 22-30 manat, 1 kilogram pomidor 8-10 manat, käşir 6 manat, 2 ay mundan ozal bahasy 20 manat bolan iňardan türkmen şokoladynyň 1 kilogramynyň bahasy häzir 86 manada durýar. Bir ay mundan ozal 60 manada duran hindi gara çaýy häzirki wagtda 124 manada durýar diýip ol belleýär. Daşowutda 1 litrlik Coca-Cola 18 manada durýar. Ýöne onu tapmak kyn diýip Azatlygyň habarçysy bu öňümiň gytçylygyny üntü çekýär we ol Türkmenistanda öndürilen 1,5 litrlik berdengi mineral suwunyň bahasynyň 6 manatdygyny aýdyp sözüniň üstüne ýetirýär. Azyk haritlarynyň bahalary baradaky maglumatlary ýetiren habarçy senagat haritlarynyň nyrklary bilen bagly gymmatçylyk boýunça gurrunga dowam edýär. Ariel kirsuwjy ferişdesiniň 500 gramlygynyň bahasy 2 ay mundan ozal 13 manatdy. Häzirki wagtda onuň bahasy 43 manada ýetdi. Iňardan Colgate diş pastasy odollar 5-6 manatdan ýokary bolmazdy. Häzir şolaryň bahasy 25 manada çykdy. Şampun hem gymmatlady. 400 gramlyk Head and Shoulders 55 manada durýar diýip habarçy belleýär. Senagat haritlarynyň bahalary baradaky maglumatdan soň hojulugy zerur bolan elektronik enjamlaryň bahalary boýunça gurrunga dowam eden habarçy hojuluk haritlaryna görnetiniň gymmatçylygy takyk sanlary bilen düşündirdi. Hojuluk tehnikalar tas 600% töweregi gymmatlady. 6-8 ay mundan ozal bahasy 1600 manada duran Vestel suwudyjylarynyň bahasy häzirki wagtda 10.000 manada çykdy. 43 inçlik ýasy ekranly LG telewizorlaryň bahasy mundan ozal 1500 manada duran bolsa, olar häzirki wagtda 7.000 manatdan bahalanýar diýip habarçy hojuluk haritlarynyň nyrklary boýunça jekmejik maglumat berdi. Ol bu gymmatçylygyň gyýy çykaryp ogly ýörýän maşgalalary hasy içgiň täsir edýändigini toý edýän maşgalalara salgynyp aýratyn bellidi we guruluşyk haritlarynyň bahalary boýunça gurrunga dowam etdi. Käbir guruluşyk haritlary 700% gymmatlan bolsa, olaryň käbiri 1000% gymmatlady. Mysal üçin geçen ýyl 24 manada duran metal çerepitsa ýagny üçük basyrylýan material häzir 230 manada ýetdi. Türkmenistanyň özünde öndürilen 4-2 ölçegli demir profiliň 6 metr 250 manada çykdy. Ol odollar 35 manatdan bahalanýardy diýip habarçy belledi. Bir gutu otlu çöp odol 50 teňedi. Häzir şonuň bahasy 7 manada çykdy diýip habarçy sözüni jemledi. Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynyň iň aňyr ykdysady krizislerinden birini başdan geçirýär. Ýöne Azatlygyň habarçylarynyň sözlerine görä yerli ýaşaýjylaryň gymmatçylykdan şikayet edýän wagty ýurdun resmiýetleri we döwlet mediýasy bu barada kelam agyr gurrun etmeýär.